gözlemem kütelipdir. Aywa, 96 ýaş dillan zat. Näşe dutar ýasa bany goýaýmaly bolýan. Olan okda. Oğlanlıktan saada aşık boldum da. Ene de şo gidip oturşum. Saad insan ruhunun qanati. Saadın bede vatlarımızın toynok sesi. Hatar kervenlin janının sesi. Gelinlik hecebeğin düğmelerinin sesi. Kadim galalın yaňeşdilýär ahiri. Saat salınyan şerinin dünyası abattır, iyiğindir. İl başlanmağın hatta öy çertinne de saada ulu sarpa oylayanlığı devletliliğin alamatı. Saat söyünün yüzü nurli, yüreği yumuşak, paykası duru bolýar. İlinin garamatını eğinin alan gerçeğin kalbini saada bağlamağı. Devletini berkarar, halkını bagtyar edýär. Agtyjyklaryň gülküsi bolsa, dutaryň sesi gelip dursa, entejikler ýaşa berýär. Beller gör näçe tut töňüsine dil bitirenler. Şol dutarlar ilçinde hiç nazar ussan yasan dutar deyip adalli. Yadıma düşüyor. 52. dutar mı? Hukatten yasattım. Ondan çıkan o şeyle bir süründü. Aydım masledi, aydım. Ata yerden saltıracık görende atılsan yüreden Ata tutar dayıtla. Benim bir turayım da. Yer ata. Gel ata gel. Geç ata stayda otur. Inni göre. Hudaya şükür. Ne hili ağzımda. Parahat yaşayışımız var. Her etrafta, vilayette, sağçılık mekteplerinde, payitahtımızda, konservatuariyada en seme yaşlar hali öğreniyor. Ata, menem dutara uğrancağım. Hayt öyleme. Hani halipalan sahanı barmak basıp sahanardan ken. Ben oğlanlık yıllarımda olayım, tutuş obamızı iki köyde dutar olurdu. Ondan sonra hukayetten dutar yazanarsın da. Oğuz'un bir hikayeti baştan vurulmalıyım. Selamünaleyküm Cemal Millete. Aleykümselam anam. Han durun, gelin gari. Ben size çörek göreyim. Al. Kafamda koynacını tut. Elin yakayma, gelin koynun kız. Varım oyun. Doğru bakın Cemal Millete.
Eşdiýäňmi? Näme? Bulut näme meňde ya? Bulut mi? Ola ata meňde ya. Ay koysan ay. Benim gören de ata meňde dedim gördüňa. Biz her ýyl ýarlyga çykýar. Men şu ajaýyp tebigatda ösüp bolarlym. Men bu dünýä saz bilen geldim. Ýöne dünýäi ilmegim kyn bolupdyr. Bu barada eje maňa kän orun bererdi. Himra bir dilenci sen jahan şahy. Teningdek görmedim bir simuzerli. Oy, dur canıvar, dur. Dur. Koşuş. Dur canıvar, dur. Ay bolgaz basımrak. Hey çağrı halan. Ya şunu. İyilik mi? Hey inim atın oynadıp durmadı tüpen allı. Atsana oku bu torp var yaramın. Tüpen değil abi. Dutara. Hey bağırım yakyan aymen. Bir arada dutar ne der kan? Bak Mehmet Can, dutarın kömögde geri belki. Hey can ağam dutar derek böyle düştüğünde çaltınla ahuna. Girelim tabi olsun ya şunu. Tatlıyım. Gel oğlum. Selamun aleyküm ya şunu. Geç. İyiliktir ya. Mehmet, atlana çaltırak bolsana. Neme güýmenip durdy. Ya diýerler boldy. Bar öýle işlerini bolsa bu daňy. Sen neme durdyň? Bol batymrak gaýnak suw. Men sana ýardım etmapyn. Bol çaltırak. Vay. Bak şey. Oğu geleydim. Al dutarı. Sağ sal. Mehmet Dayın ayağı hamile. Belki sağın kömögde geri. Belki onda. Belki. Hansala ol. İyi bu kaşa. Ödüm olsadı ne de vurur. Hey Şevket getir tüpeni. Ağit aman ses bolsana bolsana. Bolun batymrak. Ayırlın hani. Ya yaradım. Dar yerde kıssam ağır. Canlarla gayret et. Oy. Canlarla. Mates bolsana böyle hebe. Yeni bir çağı dünya ýene. Ol en atadynyň ýüregine şatlyk, owasyna begenç getirer. Her kim ýaňja dünýä gelen bäbe ýüzüne sylar. Täze dünýä ýenen çağa bu dünýä ýük bolmaz. Dünýäniň derdini gerdenine götürür diýip umyd eder. Umyd bolsa insanyň kalbynyň nury däminäme. Bizim ömrümüzi dünýä ýenen çağa bolan umydymyz ýagtyltýa. Täze doğuyan gün misaly bu ümmülmez äleme de ýagtylyk getirýän şol umyddyr. Älemde ýene bir ýyldys peýda boldy. Älemiň nury köpeldi. Her bir insanyň bu dünýäge gelmeginiň manysy şu umydy ödemek dämeýsem
Vay. Mehmet vay. Bu uşluk oğlun bolly. Al ne diyeyim. Yaxşı deyin Volkan. Ha Çerkel. Näme durdun? Çerkel. Ovan çağır, toya başlayın. Yaşlı değil mi? Ana, öye gireyim. Geldik orada. Santrak yükle. Elik halam. Aman tağlıkmayın. Tanrı yalkadı. Aydanı diyeti. Geçiverin, gir verin. Bereketli bakşı, bereketli. Ömrün kulak bolsun bakşı. Bolsa da kıdırata olma yetiştin. Sağ olun. Mehmet dayı. Bizinkini Allah'ın taat etti. Sen şu yigide tavvasını aydıver. Haktır ahınağa. Ay bolsa da alcırattay bir hova ya. Doğrusu men şopırsat. Şu çağın bolcağına da inanmadım. Elesti ırgatır adıydım. Yervaran taat etsek her taatı tevab edip biler. Göre, sağdanlan tevab etsin. Hak tavala bir kapıyını yapsa beyleksin açarmış. Mülk eyeti mülkünne islam eder. Halifalan heserlisinem kendin leptik. Yöneten şuun kıçalsın. Katiyit görsün. Bereketli. Kemi yok bakşı. Doğrusu şu başayılık bilen bakşı, biz sen kavargam almandırız. Tüycüğüya toya var yadım. O vağının dengden içip var yadım olin. Meni bir hayranı alıran da şu atım teyi baş vermeyen gön sizin oyunu da alıp gelaydı. Hoç yigidin atam şeyle olmalı. Doğrusu 4-5 yıl bundan öňürek köne kärizde Karajaway'ın toyununa ulık giyce sen sağdın dinlepdik. Şonla Allah Taala'dan dilek edip Allah Taala maňa bir oğul berse, seni toya çağırıp ulık giyce sağdın dinleyin deyip. Allah Taala yalka vermiş. Öz toyun üstüne geldi oturuverdi. Tüycüğü da toya buyurun. Oňa şu oturan adamlar hem gitmeli. Gel başım qoğutu bir kun berde bolla adamlara hedilver. Sonra üýşür gideýär. Olmaýar. Hananda bir gayrat et. Salam alik, tağaman otirdin. Salam alik, tağaman otirdin. Qoğumu gidiyak deylen, senden ödün qoğumu. Vay, bıcağız bağlacığı. Tüveleme. Vay, bunun eýjijekdigini. Ağır yaşıdyn bolsun, beriligi bolsun. Ağır, ağınca geçedin özde. Ha, ineyim getirdin mi? Ver bakşın toy payını. Bor bayağı. Toydan topukça deyiptirler bakşıyım. Al bu da toy payın olsun. Aho, paltavay halvacı. Ho. Gayrak çekila ho. Tu tarın içine girdin abi. Sağ. Yürüyünlükte bizim emmek doğmamız oldu. Muratcan. Son eli tutar tutaryalı bolur bolin. Sen yanına getireyecek bolur. Sondan bir sağdan da yatamasan men iradi değerlir. Buyurun amını. O ne yasaryal pil sapı mı? Ay palto var ola. Rahat aydiyamız sağa. Bağışı yatalmaya.
Doğul ya. Hanan onu ama adamları bäbege de at koyarayım da. Doğru maslahat bayağı. At takmalı olsa ahunağa at koyaysa mene kim bulmam hadi. Adamlar. Eger Mehmet Dayı karşı olmasa şu mihman mağışı da kayta layık bordu. Ne? Biz adana tatı olayarız. Siz geňergenmen. Şu çağan dünyaya inmegine sağdandan sağa sebep bolly. Ene Mehmet Dayı şayattır. Olaydan haktır ahun. Doğruyu aýtsam, men beýle ýagdaýa bular ýaly ul hormaty da garaşmanyň. Näme? Eger adamlar oňlaýan bolsa, men var. Halipam aradan çykmaka şeýle wesiýet edipdi. Pakyryň hiç ýyl ogly bolmagan toň meni edil öz çagat ýaly görýärdi. Halipam agyr halda ýatyrka. Eger ogluň bolsa, men adynda haýtaň diýipdi. Menem şu Seyit Nadar Halipaň adyna haýrak diýjek bolýar. Mehmet Dayı. Şeyli usta Talipan atta kıldı. Neye marmanın var hoyla? Yer bolýa da. Borda iyi oğlu atım soy deyip durur. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ömrün uzak bolsun. Sağ ol. Boy bu çağda usta sağdan ne bolup yetiştin. Usta Talipalan eýdini öğretsin. Adamlar şeýle ulu hormat bilen Halipan tirtegine galdyranyň üçin taňry alkan. Allahdan aýsyn. Belki saz, ovaz, maňa ejemin hudeninden geçendir. Ene hudesi mukamın çeşmesi, göz başa ağrıyın. Vah gebe, sen hudilen ütküçüktü. Olar, şu ağtam kulağımda yanlanıp duranlar. Ejejan, jan käden. Kakama yeni gırgedek ayda maňa dutar al beräýsin näjan eje. Usaga da sal çalmany öwredaýsyn eje ayda. Wah jan oglum. Ödüň bilýäňi, men aýtdym-a, kakan öwden okdy. Ýene daýdar, arkaýyn bol. Birazajyk sabyrly bol bala. Nisip bolsa dutarym bolar, sadam. Bolýarmy? Yine dutar, yine saz. Näme usta sazanlan adyny götereniň bilen sazana bolaýar diýäňmi? Düşün ho, menem dutar diýilen senede garşylygym ýok. Ýöne şu wagta şeýle bizim tohumuzda elle dutar saz çalan ýok ahyry. Mundan meýärde bolaýdamok düşündiňmi? Şunun şeyler şöyle ne sağdın ne tutarın ağzı çıkaysa. Eşittin mi?
Gitti hol, mal, hal, koyun yeşiyle meşgul bol. Devletliğin çağası taya kadar koyuna gider. Büyük heppe. Şuundan şeylek. İki gözünden feytnelerde bazını düşündün mü? Var bayağı. Anlamını selpep görmesin. Al usağa diyen adam tarafa gözünün kıyta kılınım seyredemedin. Şöyle demen. Kurbanı uğradın. Yeni işin feytneler oldun. Var bayağı. Ondan gözün ayırayma. Düşündüm bayağı. Ay, ne ettin ay bunu? Hanal veri. Seyret. Gördün mü? Al. Ay can oğul. Öňeme seni soğup duran zihin yok. Näme yalt gült edip oturýarsyň? Sazyň bilen bol. Hey Pekke, bu saz, bir adam sana sağda üretecek kolya, adam edecek kolya. Bunlara bar kuyu it bilen at, bar kuşunu atalıp dura. Ay paltavacan, beydip çiğsir oturmağa göre. Halifalığım yağdaylar azıktır. Saman hana çenlidir. Usta, Hava, benim yüreğimi açayınlı sana. ait bakali. Ben şeyleri sağlığa uğrayan, şeyleri uğrayan, yönü yıkıcı biriyim, çarpılım ok da. Paltacan. Ve niyetine koğulun yönü üşügüm gerek de. Borlay sana. Men sağda ilkinci çyn aşıklığım şeyle bolup geçti. Dutar meni şeyle bir özüne bağlapdy. Onun zady var ýaly. Her kim şonu meni günürondur etdi. Hakykatda olyn. Sağdyrypdy.
Teyit nadar? Teyit nadar? Teyit nadar? Teyit nadar? Ayo, Teyit nadar? Çerker, Ha öylece. Teyit nadar görmedin mi? Ay yok, mene görmedim. Vah gelince yine ustağalara eden olaymasa. Teyit nadar? Tek nadar. Teyit nadar? Oğul gerek, oğlum görmedin mi? Ay, ne oldu? Çerker, Teyit nadar? Teyit nadar. Oğlum eştiyan beni. Teyit nadar. Aç koydum canım. Ne oldu Çerkek? Teyit nadar. Arzu götür. Can oğlum aç koydum. Teyit nadar eştiyan beni. Usağı neyimi görmedin mi çağı? Görmeyenlerin arkamda duruptur da. Bunu bulur onu. Sen gelin sorgulmasın. Teyit nadar. Teyit nadar. Teyit nadar. Kölge elteliyim. Yok deli Çerker. On yalı olsa üye gidelim. Yürü böyle. Yürü gelince. Hani getirme ha. Alın. Sakıcığını mı yedirin? Can oğlum aç koydum. Doğutar, sağ ol. Hiç sapılma. Ankara'mı açtır da. Görmem. Bana bırak deli Çerker. Canım aç koydum. O ne molly? Günürüptür. Su götür. Teyit nadar. Teyit nadar. Teyit nadar. Oğlum, bağlan. Teyit nadar can. Sen niye refer ettin? Bak bayağı. Men öyle işlemelim gümrah olup görkem. O şu karılıkta gözüme çöp atıp gidiveriptir de. Aç İki koydum. olup bir şağına oran yok mu? Görün yerde. En tep yormasın demedin mi? Doğru bayağı. Usağa. Şu elindeki zadı men oğlumu elletmeler deyip aytmadın mı näme? Hudaydan dilep 40 yaştan soň ýeke perdende gözüm düştü. Nämesi şona maňa köp görýärmi? Ýa-da onu dädirecek bolýarmy? Usağa. Dälilen dogry habar. Men ýeke perdendimin eline tutsak alyp bütün ömrüne öýüne mihman bolup gezaýal al, oba bayram görmän islämek. Mukaddes senedi. Kemsitme bay. Ecabet. Sağdanla geday derler. Bütün halk sağdın zardır. Çağı dutar deyip günurondan bilmenlere. Şeydip yatır kadı. Dutar deyip özelin dura. Ay sen bu zatları düşünlersin lan.
Usağı. Dutar. Dutar usağı. Ya bunu var ya. Sağalan günüm yine Ussağan ussahanasına tarap uğradım. Men Dutarsız oňup biljek däldim. Dutaryň şirin owazy meni çagyrýardy. Öyle mihman bak gida yara, o bayram görmek istedim. Han gelverik. Can oğul. Öňüm awap durun ýüregim beýdip awutmada. Me al. Dutar senki. Gaýdyp dutaram görmeýin, janymam ýakmaýyn. Bar ötür. Bine etdiňiz bolu ussaga. Aýynym, Çerkezjan. Senin bir işler görmedik kişi bolaýdyna. Waq ussaga men görýän zadymy näme üçin görmedik kişi bolaýyn? Ondan men Mehmet baýa näme diýin? Siz hemme zady bilýäňiz-ä? Eger dutary. Alyň ussaga. Hani ýörani. Ýür.
Menne başga alaç kalmadı. İlkinji dutarymı suw kädiden ýasama götürdüm. Şeýdibem, ilkinji dutarym ýasadym. Koca ulanın. Eşittin mi? Var. Selamun aleyküm sağa. Ve aleykümselam Paltavacan. Men bugün biraz aradan ödüm bir gayret edersin de. Ay Paltazan sen arkayın gidivergin. Muň şarpygyny ödüm ýetirin. Sağ ol nim, sağ ol. Sağ amanlar. Bol ya sağa. Sağ ol. Bolya. Muratcan, bärik seret. Birinci kaku boş. Son 5-nji perdede 4 sapar. Üçüncüde 3 sapar. Düşündün mü? Düşündün mü? Ne diýen aýmany? Muratcan, bugün du tarif edip gynap oturmaly. Sen gowy tur, bar öňe gaýt. Sağ ol usağa. Öýüňizde gaýtala. Kän gaýtalagyn. Sen berdemay. Geldim. Murat, bilýärmi näme? Senkiden hedil ýok da. Usagaň ýanyna oturup arkaýyn dutar öwrenýär. Hedil bolmay. Ikimi de hiç kim düşünen ok da Murat. Bilýärmi näme? Şu wagt hedil edip bir usagaň dutary çalsadym he. Wah, menem bir at minsedim. Mene atymı getireýin. Senem dutaryň getir. Sene hedil edip at çaparsın. Menem mara hedil edip dutar çalar ne? Gereň dutar bolsun. Häzir getireýin. Dur entek Murat. He, näme? Dostcan, entek howluk malu. Näme üçin? Ödüň bilýärmi? Öýdäkiler meni hiç ýere goýberen oklara Murat. Onda nädeli? Bilýärmi näder? Bu nörteden soň o garrarçylyk bara. Owa, ana şo taktine dutar gertersin. Menem atym erter. Ona hedil edip seni atın çaparsın. Menem dutar çalar. Yattan çıkarma garrarçylyga barmarsın. O garrarçylyk dämi? Bilýänlay. Iýe aganaýmagy bolýar. Yok, yok.
Şık. Birinci boş kapı. Beşinci perdede 4 kapı. Üçüncü perdede 3 kapı. Şunu mu? Bitti. Eğitmenler! Evinlik! Hey! Eğitmenler! Yıkılay mı Murat? Eğitmenler! Evinlik! Bir at çapkın! Bir at çapkın! Evinlik! Deredey! Eğitmenler! Deret! Gevinlik! Bana deret eğitmenler! Hey Murat, neredesin? Ay senin sağda ulunun olmaz, sağ çalanan olmaz. Hey, gör oğlu. Murat gel ver. Murat, Ne? ben sana diyeyim, Deret düş kalkan attan. geliptir. Düş. An tutar mı? Hani sen bu Kaç. dur bakalım. Gel bari. Dur diyeyim ben sana. Çu dedi, Dur diyeyim. çu. Dur diyeyim ben sana. Dur. Dur diyeyim. Ene, Dur. şeydi de Dur diyeyim. bizim kizcik sarımız açıldı duruverdi. Ece, sen ipek sapaklar bilen çeken keşteleň men yüregimde şirin mukam bolup ýanglanya. Balam, men keşdelenim sana saat vurup işdiläýärmi? Wah, men saat bilen dogan çağam. Ece, garaş, Oğlum, nire barýan? men häzir Ece. Muny sen ýasadyňmy? Owa, Wah, oğulcağım. Ece, keşteleň mukamlarından çalıp bereyinmi? Çal hani. Ece, eşitdiňmi? Uy, balam, mene hiç hili sağdam sesem eşitmedim. Men eşitdim, onu da üýtgeçik sada eşitdim. Yine çalıp bereyinmi? Çal oğlum. Ece, inne eşitdiňmi? Eşitdim balam, eşitdim. Sen çalan sağdyňy sen gözüňden eşitdim. Ece, kakam göreýmesin. Bar ýagna. Ece, maňa kakam näme üçin dutar çaldyran ogay, näme üçin? Wah çaldyrar balam çaldyrar. Sen dogluňda da kakaň dutar çaldyrar. Ece, şu zadanyna kimday? Jan oğlum. Sen dogluňda oraýaky halipa tas çalypdy. Ýöne men oň ýüzüni görmedimde. Ece näme üçin görmedin? Jan oğlum. Sadanna erkekleň arasyny ötürdi. Men bolsa aýallaň arasyny. Ece zadyn diňlensiňi. Dinledim. Dinledim balam. Men şu çaka çelli, şeýle owadan şirin sada dinlemendim. Ece, sen bilen okmu o haýsas çally? Wah, oğulçam,
Meniň çalan täsin saatlarynyň adyny bellemeýändirinne. O sana näme gerek boldy? Gerek ece gerek. Ece ol heserliğin çallymy? Wah, bilmedim de. Wi, ýöne obamyza sadyň sadyndan muştagy bardyr. Paltaway halwaçy. Ana sadlaň atlaryny şondan gowy bilýän ýokdur. Sen gowsy gitdi şondan soray. Bolýarmy? Bar ece. Men gitdim Bu ece. näken durmagyn Seyit Nazar. Bar. Paltaway ağa. Paltaway ağa. Paltaway ağa. Paltaway ağa. Men dowlamdy. Saz çalan sadanna. Bilýärmi hay saz çaldy? Men dowlamda diýen. Saz çalan sadanna bara. Bilýärmi şo haýsy mukamy çaldy? Hay. Sen saz çaldy. Hany şonu, sen bilýärmi? Bak şu üýt goşuk bir saz çaldyra. Ay çaldı. Ol şonu üýt goşuk bir saz çalandyra. Taptım. Ol heserliğini çarptı. He, doğru. Sağ ol Paltaway ağa. Ece, heserliğini çalıptır, heserliğini. Ak telpikli, ak doğulu nurani adam. Ece, ana şu sadanna. Men düşümde de, kuşumda da görünýär, Ece. Yılp edip görünýär, yılp edip gitýär. Yılp görünýär, yılp gitýär. Gözleri bir degäýme boldy. Näme oli ýene samraýamy? Onu molla gorkaymak gerek. Akşam düşmençe elpdäni. Rahman ulakyna gorkay. Geldiňizmi? Gelin. Geçäýin. Mehmet Baý gördüm. Seyit Nazarjan ýarawsyrak diýdi weli. Aýçagadyr. Duygularynyň ýetije wagtda. Seyit Nazarjan. Näme, yaramajak bolýar. Hany göreli. Giýje okusyny gowjalýan ýa. Ana oğlum kellecin Allah. Berekella. Hany göreli bakali. Kelle tağırıp burnu anap duran adaylarda gelin. Hani. Alada galar ya Allah yok. İşte çok oldu. Okusunu kovalyan oldu. Bir yerde korku oturup iş yok. Yengte damarı katattır. Yağzağa salındı o kolayın. Elinin hem ayacığına yağzağa salındı o kolayın. Gülü halı olur. Arkasına geçi yağını feret avrak çalındı o kolay. Yine derman değerlen veren. Bir kerde soğuk suğa balık ağrında yatacak vakti sirin. Hani tur oğlum. Bar oynaya. Çağan isleginin gaňrysına gaýtmajak bolun. Gynanyrman, gaharny getirmen. Mehmet. Sağolun otur. Mehmet. Yaşlılar gelin geçin oturun. Ya öyle var ayarın. Yok, adara kalma, öyden oturma hali. Bir kağıt gurrunumuz vardı.
Türkmençilikde kişiň durmuşyna goşulmalylygyny bilýäs Mehmet. Ýöne bizem ýat adamlar däle. Dinleýän akul, aýdy ber. Usta kimiň çapgaýşymyda sen oğlun Seyit Nazar bir hal çağa däl. Çağaň dekinini köýdürme. On raýyny ýykma diýjek bolýan Mehmet. Näme diýsen akul? Şu şaka şerli biziň tirämizde elini tutar alyp sağdanda bolana ýokdy. Innen bolar eýlemek. Sen Yaradanyň beren dekinini äfkermejek bolýanmy? Ýok, ýok akul. Ýalysmajak bolalyň. Paltaway şerli attaklan diýişip näme diýen onuň sağdanda çykjagyny. Ol baý ogly. Menden soň şobaň baýdyň şo bolmaly. Bir de görüp dur baýyň eli tutarly. Owa aýrylyp ýörenni. Bu giden mülke eýlik etmek üçin maňa adam gerek ahun. Meňem gyrkawlym ýok. Bu giden baýlyga eýe gerek. Owaň diregi ahundur baýdyr. Sağdan nany bolsa ol owadan çağırsaň bolman durma ahun. Mehmet. Kadylan dadyň özü mukaddes zatdyr. Ondan ikimiz owaň awraýy. Sağdanna tutuş türkmeniň awraýdyr Mehmet. Mene ýeke perdendiň anjytma diýjek. Bilýän Mehmet, o dogulunna saat bile dogulla. Onun ýazgylaryň näme digini ýeketäk bir waryň özü ýakşy bilýändir ahun. Galanam görüýürse. Awa. Ähli zatda saz owaz işdiýdim. Diňe guşlaň sesine däl. Yumşajyk maýzan ýüzünden sessiz ünsiz barýan möýürmejekler dedi. Şemala ygşyllaýan güllüň ygşyllasyna da. Ýagşa ýuwunýan agaçlaň çaýkanşyna da mukamlar dinleýädim. Bu näme? Bu näme diýen saňa? Men senden soraýan, bu näme? Sen näme indi kakanyp samsyk gada berýän? Kaka! Seyit Nazar oğlum. Seyit Nazar.
Bak yeterli cabanım. Yürücük sabi buraya can çağın koy oğlum ağlama. Kalkım düşünmedi ne değil ne can malım. Koy oğlum. Tek bilen bile ağlaymasam oğlum. Kalkımın yüreğine rekim iner de tutarımın bunu. Dağdan çalarsın, yeterliğine çalarsın. Yeterli cabanım. Koy oğlum. İner oğlum. Koy oğlum ağlama. Şulan sen ýaly çağa bürgüt oğlum. Baksan mejersen hal kana teyip asmany uçar ýörer. Men bu bürgüdi ýörüýte sen üçin tutdum oğlum. Erkek kişi bürgüt ýaly bolmaly. At minmän oňurmaly. Bey giden baýlyklar, giden mülkler hemme sen üçin sen men ýeke perdendim balam. Men sana diýen baram, sen bolsa bar pikiriň aňarda. Bar beýdi oturmada atlama seret. Bar. Talay Melik. Göder. Orgun mu? Toy tutýarmyşyň niweşdikle. Wah, Oň bolsun. toya tutmaly ýöne. Ýönes näme? Oglumuz Hezret Baýyn gyz diýip durda. Gowdat. Ýerin soň? Bir ýürerden agyrak diýerler. Sen gözel zadyň aladan etme. Oň bir alajy bar, sen gitdi gowuz toýuň tutuber. Taňry ýalkasyn baýagy. Döwletiň yrylmasyn. Allah'dan gaýsyn. Ümit, Kuat, Muradu görmediňiz mi? Bereket bakşy, bereket. Teknalar. Yür hani. Yür. Yür diyen men tamam. Kaçından ver gözet görünemez seni. Yür diyen. Yür. Çık gelme. Koy ver.
Koy sana. ver o meni, koy Yüreğe düştün ol sen o. Canağım koy ver. Koy ver meni, koy ver. Otur şu yerde. Kıymırlaymam düştün mü? Allım ben, allım. Neden aldın? Mana Murad'ın dutarı gerek. Dutarı emitçi. Ay cana, men heterliğini öğrendim. Menin ne heterliğini çalıp bilyen. Heterliğini öğrendim. İsteyen mi tek nazar? Heterliğine bile mi dutarım? Şu öyüne sağaman mer erteyin orsan ne emisten şey düşünün mü? Ay. Dur tek nazar. Nira var ya? Ağamcan, aydık durna. Mana Murad'ın dutarı Dur gerek. tek nazar. Dur diyen mer sana. Şu kana var aydayın. İç çıkararım. Kutulur, gül yalık olur. Bak kalkanı kalıptır da. Eyle üşer yalı karda kaldım be anam. Ha, al sıra daymada yakşıdır o. Ödün dönmedi et. Baltavaycan, çağağına öykönlük katı soğukladıpsın. Ne şeker ahuna. Yanların balı gerek. Vah bal tapılır. Şonu gök çaya garıp allığına içiri verdi. Vah haydi. Yılaşan tarihi ağam qadanla qızırağı da bir bölük matanı batırak da allığına dörşağına yapardı. Yemi yok. Muratcan, aç koydum. Murat, men öğrendim. Men heterliğini doğru çalıp bilyen. Mana innetine dutar gerek. Heather. Derdini veren dermanını. Murat, dinlediğin için çalyanlar.
Muratcan. Muratcan, ödülü veleydi. Getirin bağımları. Bak bağlacığım. Bak bağlacığım. Kaka. Bağlacığım dinleyen. Sen nazara tutar berayeli. Bol bağlacığım, dereyir. Seyit Dedecan, koşuk. Şu tutar sana. Muratcan'ı kimden toplar. Enes yüzünden halal olsun bağla. İnni bu tutar. Men kimi? Dağır yalkasın paltavaya. Sağ ol Muratcan. Türkmen Dutarı bilen Türkmenler. Dutarına vepalı bolğun. Türkmenin adyny arşa göterjek sadanna bolup geçersin inşallah. Sadın bilen bagtyar durmuşum. Vatanymyzyň wasbyny edersin. Ýoluň ak bolsun, ýollaşyň hak bolsun. Hay tuğulum.